Näme diýmelidigini bilýäňä? Hawa. Essalawmaleýkim Ependi aga. Sag-aman otyrsyň Ependi aga. Sag otur Ependi aga. Näme diýmeli? Bilemokmy ýa men saňa öýde öwretdim. Wiý, wiý, hä. Näme, näme daýza? Aýtda. Käşir. Käşir. Aşyr. Oho. Hä? Käşir haçan ekmelidigini soralydyk. Aşyr ekmelidir. Oý, dikgi. Şu aşyr ekilmeýänini menem bilýän. Hawa. Ýöne ýaňdyt diýýän. Agaň näme üçin gelip gidenini ýaňdyt. Wiý, näme üçin diýmeli? Hawa. Näme üçin garaşyp. E, ýör baran berse bilet. Ependi aga! Aý, görýäňmi? Meň görýänim senem görýäňmi kakasy? Kim ol? Goňşular. Goňşular gelýär dämi, Tikgi dagy? Hawa. Eý, bular ýene bir zat soramaga gelýändir. Dagy näme kakasy? Ýene-de şo towugyň 21 sany ýumurtgasy soramaga gelýändirler-dä. Dagy näme üçin gelsinler? Bular bar-a, Hä. öýüň içine girse, Hawa. öýe girse, gitmez, uzak oturar. Hawa, kakasy. Ho, kölgä bir düşek atsana. Şeýdäýeli. He, Ýör şeýtsene, kaka, şeýdeli. öňünden çykaly, ýör, Ýör, ýör. öňünden çykaly, Derrewjik ýör. öňünden çykaly, ýör, Derrewjik ýör, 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 ýör. Esselamaleýkim Ependi aga. Aý salam beriki. Bular ýok Nerä gitdi kaka? Ependi aga. Heý jan goňşy. Aý Ependi aga. Heý jan goňşy. Ependi aga. Ha, bärde oturan ýaly. Ha, bärde diýer. Ependi aga salowmaleýkim. Agam otyrmy aý sagaman? Nä şu wagt men saňa dik duran ýaly bolup görünýänmi-ow? Ýok aslynda sen maňa ýaňy görünmediň indi görünýäň. Şeýlemi gel. Essalawmaleýkim Ependi aga. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Otyrmy sagaman? Hawa. Aý tüweleme. Hany Ýa dik dik duraýynmy? Ýok ýok otur agam menem oturaýyn onda. Hä otur Müşdada otur. oturaýynmykam ýa bärik geçäýinmikam? Nirde oturaýyn agam men? E gel meň depämde otursana. Aý depäň boş däl-ä o agam. Geç onda geç. Ine şu taýda otur. Aý otyrdyňyzmy sagaman? Hawa, Gowmy jan saglyklaryňyz? Aý tüweleme, bolubilýä, bolubilýä. Hawa. Haw. Hä? Başla. Näme habarlyja geldiňizmi? Aý hawa-la bir Epen aga bir maslahatlyja geldik. Hawa bir maslahat bar. Aý soraberiň, soraberiň. Näme aý şo? Soraberiň. Aýtda. Aýtsana Keýwan aýtça näme şol? Ýaňy aýtdym aýol, aýtda. Ýok, sen aýtjak bolduň. Biz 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 size bar. Biz neme, neme diýip geldik-dä, 20 birine-de geljek bolduk size. Hawa. Waý, ýene 21. Ýene-de kakasy alyp ýatjaklar daşy 21 Şo bilen. Waý. Geçen aýyň 21-ine geçip barýarkamam bir ýadyma düşdi. 21 gün boldy-da Hawa, gelmeden. şondan bäri 21 gün geçäýen eken-aý eken-ä. Hawa, onuň şu o gapdalda ýerim bar. Bilýänsiň-ä. 21 gadak. Hawa, 21 gadak bir ýerim bar. Hawa. Ýigrimem däl, Hawa, şony 21 gadak. şonuň depo agdaryp getdirin nänim diýýän-ä. Hä. Şo tak näme eksem gowy bolkar? O derrewjik aýdar häzir kakasy ony. Käşir ekip getdirin nänim bir. Dikgi. Hä? Käşirden nä, aşyrdan. Aşyrdan ekip bolmaz-a, haw, käşirden başlamasak. Aşyrdan diýýä. Men özüm soňuny aşyra öwrerin ýa sen aşyr galasaň. Ýaňky ýerimize diýýän-ä, birine şo 20 halta käşir bermeli. 21 halta. Bir haltasy özümizde-dä. Şo 21 bolýa-da şonda. Indi bir, bir, birine bermelisin aýdyp otyryn hälki. Şu 21 halta käşir çykaýjagrak ýer, näçeräk ýere eksem, käşir eksem, aşyr size keýpine geldim diýjek. Eksem bomka şu tak. Käşir ekjek dämi? Käşir Hawa. ekjek bolýaňyz ýa aşyr? Ekmelimiz-ä käşir. Hawa. Aşyr näme onsoň? Ýöne şu Aşyr ekmelimi käşir? Aşyr ekdi ýerine käşir. Gaýynagam aşyr ekdi. Hawa. Indi biz ýerimize aşyr nime käşir ekmelimi, eksekmi kak, ekäýsekmi kak. Sen ek, ek diýseň kaň maňa. Kakasy. Men. Düşündiňmi? Ekeýin diýdim saňa. Ýok, Şonuň üçin ekdi diýdiň-ä. Ýok, sen şu aşyr diýýäň-ä. Kä, käşirmi bile geldiňmi, aşyr bile geldiňmi? Aşyr geldim size. Näme üçin Wiý, gitdiň? şolar geldimi? Aşyr näme üçin geldi? Hä, kakasy. Aşyr geldimi? Aşyr geldimi? Keýpine mi aşyr agam? Aşyr agam keýpine gelmi? Alada etme şondan. Hawa. Käşir öýde. Mellekde diýsene. Hä, ony bar-a, ek. Agdaran bolsaň, ekini. Ek, hawa. 21 halta diýip dälmi? 21 diýdi, 21. Ek ony. Bir günem goýma. Aşyr keýpine gelmiş. Ýok, käşir tohum alyp geldiňmi sen ýa käşir ekjek bolýarmyň? Ýok, tohum Aşyrda barmy käşir tohum? Ýa, ýa, men alada etýän şu Aşyr agam geldi size. Ýa, eltibem baryp dämi? Gelnejem barmy, ýeňňem bile geldiler dämi şo? Kakasy. Ýa sizden çykyp barýardylar? Hawa, hawa, çykyp barýardylar. Hawa, hä, kakasy. Hawa, hawa. Hawa, gelip gitdiler-aý, hawa. Näme, näçe ýarysy meniň, näme getir, getir. Bölemeli zat bardy munda, bölmelimi? Nämäň ýarysy? Paýlaşmaly zat bardy. Nämäň ýarysy, how, näme? Ýok. Käşirden? Keýpine gelipdirmi Aşyr aga dagyň? O nämä gerek boldy-aý saňa? Hawa, näme üçin Aý, soraýaň? öz agam-aý, gerek bolmazmy-aý? Eý, öz- Agamdyr-da. Öz agaň bolsa git-de özünden sora-da, how. Şo-da. Aý, uly hemme kişi gelip senden soraýar-aý ýitgisini. Ne, ýitdimi ol Aşyr näme? Göremok-aý şony, iki gün bäri barmy, görünýärmi-aý Aşyr agam? Size geldimi şol? Ýok, özüň baryp öýünden sorasaň bolanokmy, nirik barýaň diýip. Haw. A bir zadyny ýitirendir ondan, gelendir-dä soramana. Wiý, a şu ýitiren zady belki bizden çykmakmy? Hawa. Sizden ýitgi soradymy şol? Hawa. Hawa, ýitgä sorady. Sorady, sorady, hawa, hawa. Sorady. Ýok, ýitgimize barýas diýdi ol. Barýas diýdimi? Hawa, barýas diýdi. Ýitgimize barýas diýdi. Aý, keýwan, seň diýeniň dogry çykjak-ow. Aýtdym-a. Beh, onnoň neme, nirden tapypdyr ýitgini, tapypdyrmy? Ýok, tapypdyr. Kimdedigini bilmedim. Atamyňkymy? Hä? Atamyňkydyr-ow. Aýtdym-a, ataňky diýip. Ýok, ýitgi, ýitgisini tapypdyr ol. Tapypdyrmy? Ýok, indi tapýar. Tap. Tapmaga Gözläp gitdi. ýörmi? Çak diýdi. Nirden? Haýsy ýerden? Meň ýerimdemika? Ýok, ýitgisine indi tapmaly ol. Çar ýandan diýdiňmi kaka şoňa? Hawa. Çar ýandan diýdi-dä. Çar ýandan diýdim. Çarşenbe gün çar tarapa diýdim. Hawa, çar tarapa diýdi-dä kaka. Çar Haýsy tarapa. tarapdan anygrak maňa aýdaý, menem gözleşeýin, belkäm men tapyşaryn. Ýok, ol Bilip bolanok. ýitgi. Aý, Aşyr agam bir uly adam, Bilini agyrdyp ýörmesin. Hawa. Gözlemeli bolsa özüm gözläýin, oňa azar edinip ýörmesin ony. Ýok, ýitgimizi tapdyk diýdi ol. Tapdyk diýdi, hä. Eýýäm tapypdyrammy? Hawa, Tapdy, tapdy, tapypdyr. hawa. Indi şony görmäge gitdi. Hawa. Indi bizem gitmeli bolýasmaý? Bizem görmeli bolýas. Bizem görmeli bolýas. Hä, Bor görüň, Ependi aga. Dur-da. Hä. A nirä gidenini sora. Haýsy tarapa gidenini sora. Çarşenbede çar ýaňa diýdim. Hawa, çar ýaňa Çar diýdim. tarapa diýdim. Hawa, Çar çar ýaňa. tarapa Hawa, diýdi, hawa. indi özleri haýsy tarapa gitse gidibermeli olar. Hawa. Bu gün çarşenbe. Hawa. Keýwany. Hä? Sen bu tarapa git, menem bu tarapa gideýin. Ana, ana, ana. Bor Ependi aga. Gaty dogry. Hany sag otur. Onýa näme hök Men alada etýän-de agam, alada etýän men. Ýöredik keýwany. Derrew, derrew eglenme, eglenme keýwany. Hawa, sag bol, sag bol. Sag boluň goňşujan, sag boluň. Beý, bular-aý. Eý, kakasy, oňardyň-a şulary, Hawa, kakasy. oňardymmy? Hä? 21 diýip başladylar bular. Hawa. Senem oňardyň-da, kakasy. Aý, nätdiň-aý? Waý, kakasy. Oňardymmy? Oňardyň. Bolýa, bolýa. Onda çaý içeli. Içeli, kakasy.